Salam watandaşlar. Bu gün bu Süleymancan'ın videosunu görüp gaty gynanç video gynandyk. Bu gynanç habar Süleymancan'ın ýatan ýeri ýagty jaýy jennet bolsun. Allah onuň yzynda galan ejesine kakasyna doganlaryna sabyr kanaat bersin. Yzy ýarasyn. Eziz türkmen halkymyz bu zalym sistemanyň bu adalatsyzlyklaryna sessiz galmaýalyň hemmämiz aýaga galalyň. Öz seslerimizi çykaralyň. Ýoksa bu ýowuz belalar her kimiň başynda-da bolup biler, her kimiň başyna-da gelip biler. Men-de özümiň çagam Süleýman Süleýmanyň ýaşynda çagam ýurduň içinde galdy, ýalňyz galdy. Bäş ýyl boldy gelenime çagajymy görmäge zar boldum. Watandan aýry galdyk. Her kimiň dogduk mekany ýurdumyz. Ýurdumyzy elden bermäliň. Bu edilýän zalymlara, zulumlara sessiz galmaýalyň. Eziz türkmen halkymyz, aýaga galalyň. Biz bärde toparlara bölündik. Agzybirligimiz ýitmesin, toparlara bölünsek-de hemmämiz bir topar bolup bu zalymyň garşysyna sessiz galmaýalyň. Süleýman janyň gany ýerde galmasyn. Bu belalar her birimiziň başymyza gelip biler. Sessiz galdykça bu belalaryň yzy üzülmez. Bu haramhor tohumy başyna insin bu belalar. Bu halkyň başyna indirip oturan belalaryny Allajan olara Gatyna-gatyna çekdirsin. Bizem sessiz galmaýalyň eziz watandaşlar aýaga galalyň. Haýsy topardan bolanymyzyň parhy ýok. Hemmämiz bir ýere muş urup bir ses bereliň. Sessiz galmaýalyň haýyş eziz watandaşlar Türkmenistan halkymyz. Ýurdumyzyň içi daşy kim meni duýýan bolsa bu Haksyzlyga sessiz galmasyn. Sesini bersin. Hiç bolmasa ses berenleriň aşagynda kommentariý ýazyp paýlaşsyn, pikirini paýlaşsynlar. Köplük bolup pikiri bir ýere urup, muşy bir ýere urup, aýaga galyp watanymyzy alalyň. Adalatly Agzybir azat watan guralyň inşallah nesip bolsa. Hormatly watandaşlar biparh bolmaýalyň biparh galmaýalyň haýyş haýyş haýyş.